kimdir birin çaktan aşy öwseler, ol çynlanam geňdir öýdüp ýalňyşdym. Yeni birin wezipeden kowsalar, kezzapdyr ýa güňdir öýdüp ýalňyşdym. Hiç ıssanyp baka verme, dur saklan. Hemme insan paýly däldir hormatdan. Yumrugymyň içindäki barmaklam bäşetinem deňdir öýdüp ýalňyşdym. Goý öňüň bolandan bolsun dowamyň. Dünýäni görmeseň köp bar sowalyň. Eşitmeýän kam çyn bagşylaň owadan boş goğlarym heňdir öýdüp ýalňyşdym. Sarın belsek, iyile boşlap ýörmedik. Toy toylasa, jübimiz sermedik. Dosta wepa berdik, jogap görmedik. Men hemmeni men öýdüp ýalňyşdym. Bidireseň, dost ýarlar adalyan eken. Şowlu günler senden aralyan eken. Hasrat bassa, elem daralyan eken. Men dünýäni giňdir öýdüp ýalňyşdym.